2025 yılın Dünya Çempionatına Dünya Çempiyonu Mümincan Arzikulov bilen Rusiyanın çempiyonu Renaz Zaynutdinov. Söwüş derecesi boyunça bir-birinin kim bolmadyk turgunlaryň ýeňşe tarap sana aymaly ädimleri galypdy. Şol mendile ýetmek üçin bolsa uly zähmet, rehimsiz göreş gerekdi. Şeýle agram bolsa olar bu kynçylykdan ýüze öwürmek islemediler. Çünki çempionatyň ykbalyny diňe güýç çözmeýär. Söwüşiň jümmüşine ünsüň bolmagy hem zerur. Birden gapdallaky düşekçeden jürlegiň sesi eşdilýär. Renaz söwüşiň togtadylanlygyny pikir edip goragyny besedýär. Müminjan bolsa ünsligini ýitiranok we pursatdan peýdalanyp düzgünlere laýyk ýagdaýda garşydaşyna diz orosyny berýär. Knockdown. Emma inniki wakalara teredin. Renaz ýerinden turup ýertici gaplan ýaly gaýtydan söwüşe girýär. Müminjan hem garşydaşyna tarap hüjüme geçýär. Soňky sekundlarda hasap altal taçelli deňleşýär. Ýöne bahalaryň hili boýunça Müminjan ýeňici diýilip aglan edilýär. Bu dramatika bir waka. Berde günäkär ýok. Bu diňe durmuşyň zapary.